Şu günler Lewap welaýatyna lukmanlar etraplary we obalary aýlanyp sagdyn imitlenmek barada raýatlaryň arasyna düşündürüş işlerini geçirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 10-njy noýabrda habar berdi. Ol ilki welaýatyň bazarlaryna we imit önümleri satylýan hususy sowda nokatlaryna käbir azyk önümleriniň ortaça bahalary barada maglumat berdi. 1 kilogram et 60 manat, 1 kilogram balyk 60-100 manat aralygyna, 200 gram arı balyk 40 manat, 1 litr ösümlik ýagy 30 manat, 1 kilogram kartoşka 10 manat, 1 kilogram apelsin 60-90 manat, 1 kilogram alma 30 manat, 1 kilogram üzüm 25-40 manat aralygyna, 1 kilogram kelem 25-30 manat. Habarçy bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar bazarlarda azyk önümleriniň gymmatçylygy dowam edýän wagty lukmanlaryň obalary we etraplary aýlanyp sagdyny imitlenmek barada düşündürüş işlerini geçirmeklerini geň görýänliklerini aýdýarlar. Äzirki ýagdaýda adamlara sagdyny imitlenmek barada düşündürmek adamlaryň üstünden gülmek ýaly bir iş diýip bir ýaşaýjy bazarlarda azyk önümleriniň gymmatçylygyny nazarda tutup gurrun berdi. Bazarlardaky bahalara hatda büdjetden iň köp aýlyk alýan adamlaryň hem gurby çatmaýar diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Türkmenistanda häzirki wagtda iň pes haky 870 manat meşburuna kesgitlenildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň bir näçesi bazarlarda imit önümleriniň bahalaryna özleriniň pullarynyň ýetmeýänligini gurrun berdiler. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Pandemiýanyň fonuna fevral aýynyň ahyryna döwlet serhetleriniň ýapylyp gatnawlaryň täzeden düzgünleşdirilmegi bilen soňky aýlarda ýurtda adamlaryň eklenç hususan adyk öpjünçliginiň ýagdaýy hassa itileşdi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylary döwlet dukanlaryna adyk ýetmeçiligi, olaryň öňündäki nowbatlar adyk önümleriniň hususiýetçilerdäki bahasynyň ýygyderli gymmatlamagy barada dowamly habar berýärler. Azatlygyň ýerli habarçylary ýaşaýyş oňşugynyň kynlaşmagy bilen eklenç güdöran aladasyna zirzibil dökülýän çelekleri dörýän köçelerde gapy-gapy aýlanyp dileçilik edýän adamlary barha köp görse bolýanyny aýdýarlar. Şeýle-de ýurt resmiýetleri Türkmenistanyň garyplygyň derejesi barada anyk statistiki sanlary bermeýärler. Hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanda dowam edýän azyk krizisine üns çekýärler. 23 sentýabrda Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy guramasy beýanat çap edip Türkmenistanyň hökümetiň COVID-19 pandemiýasynyň ykdysady täsirine jogap bermekdäki hereketsizliginiň Türkmenistanyň öňünden gelýän azyk krizisini hasam güýçlendirendigini aýtdy. Lukmanlaryň obalary we etraplary aýlanyp sagdyny imitlenmek barada ilat arasyna geçirýän düşündürüşleri dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna hem-de türkmen resmiýetleriniň ony erjerlik bilen ret edýän wagtlaryna gawat gelýär. Lewap we Mary welaýatlarynda döwletiň howandarlygyna metbuaty hökmany abuna ýazylmak mövsümi başlandy. Ýöne geçen ýyllardakydan tapawutlukda indi idare kärhanalaryň işgärlerinden online abuna ýazylmak talap edilýär. Bu täze talabyň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 11-nji noýabrda Lewapdan we Marydan habar berdiler. Türkmenawadyň ähli büdjet işgärlerinden 2021-nji ýylyň ýanwar aýyndan iýunyň ahirine çenli 6 aýlyk abuna ýazylmak mejburi ýagdaýda talap edilýär. Ýöne indi olaryň gazet jurnallary öňküsýaly öýlerine gelmedi. Olar bulary diňe internetden okap bilerler. Sebäbi indi büdjet işgärlerinden online abuna ýazylmak talap edilýär diýip gizlin işleýän Lewaply habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre büdjet işgärleri munun üçin Türkmen Poçta aratnaşyk kampaniýasynyň yerli bölümine barıp 6 aýlyk online abuna ýazylşy üçin 60 manat tölemeli bolýarlar. Şu günler Türkmen Poçtada köp adam üýşýär. Sebäbi büdjet işgärlerine gazet jurnallara online abuna ýazylmak işini 1-nji dekabra çenli tamamlamak tawşyrylypdyr. Olardan online abuna ýazylandan soň Türkmen Poçtanyň berýän tölew resmiýnamasyny öz işleyen edarasına tavşırmak talep edilýär diýip Türkmenawatly büdjet işgärleriniň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Bu aralykda Azatlygyň Mardaky habarçysy abuna ýazylşynyň nowatdaky tapgyrynyň bu welaýatda hem başlanandygyny aýdyp, munyň büdjet işgärlerinden we mektep okuwçylaryndan talap edilýändigini habar berdi.
Okuwçylar Güneş jurnalyna hökmany ýagdaýda ýazylmaly. Olar munyň üçin 30 manat tölemeli. Büdjet işgärleriniň belli bir bölegi kagyz, beýleki bir bölegi onlaýn abuna ýazylmaly edilipdir. Abuna ýazylşyň kagyz görnüş üçin 100, onlaýn görnüş üçin 60 manat tölemek talap edilýär. Adamlar nägile bolýar diýip gizlin işleýän marly habarçy aýtdy. Onlaýn abuna näme? Ilat ondan nähili peýdalanyp biler. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň habarçymyda aýtmagyna görä, idara kärhanalaryň ýolbaşçylary olara indi gazet jurnallary onlaýn abuna atly programmadan elektron görnüşinde okap biljekliklerini aýdypdyrlar. Türkmenabadyň idara kärhanalarynyň ýolbaşçylary bize munyň üçin bu programmany Google Play'den öz smartfonumyza, planşetimizde ýa-da kompýuterimizde ýükläp almagy tawşyrdylar. Ýöne onu ýüklemek üçin ýene pul tölemelimi ýa-da Türkmen Poçta tölen tölegimiz yeterlikmi? Bu barada hiç zat aýtmadylar diýip efirde adynyň aýdylmazlygyny soran büdjet işgäri habarçymyza beren maglumatynda belledi. Şol bir wagt ol büdjet işgärleriniň aglabasynda döwrebap smartfonlaryň ýokdugyna, olaryň internetden kadaly peýdalanyp bilmeýändigine şeýle-de ýurtda internetiň hiliniň petdigine ünsü çekip şeýle diýdi. Bu faktorlary nazara alanmazda öň hem höwes bilen okulmayan, öýleri öz wagtynda paýlanmayan gazet jurnallar indi hijem okulmady. Sebäbi işgärleriň aglabasy täze telefon alyp gazet jurnallary okumars, gurup pul tölärs diýerler. Şeýle-de käbir gazet jurnallaryň elektron görnüşi eýem internetde bar diýip lewaply büdjet işgäri aýtdy. Adatlyk radiosu bu barada Türkmen Poçta aratnaşy kampaniýasyndan we Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň maglumat alyp bilmedi. Bu barada agdalýan edaralaryň resmi web saytlarynda hem häzirlikçe hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanyň edara kärhanalarynda döwlet medeniýetine abuna ýazylşyk ýylda 2 gedek guramaçylykly häsiýetde amala aşyrylýar. Köp ýyllyklaryň dowamında interneti berk çäklendirip gelýän Türkmenistanyň gazet jurnallary abuna ýazylma hyzmatlaryny onlaýn usula geçirmek mümkinçilikleri nämelimliginde galýar. Türkmen hökümeti ýurduň dürli pudoklarynyň sanly ulgamy üstünlikli geçirilýändigini ýygyderli gaýtalap gelýär. Beýleki tarapdan Birleşen Milletler Guramasynyň agentliginiň elektron hökümetesin 2020 atlandyrylýan barlygynda Türkmenistanyň hyzmatlary sanly ulgama geçirmek mümkinçiligine pes baha berildi. Şu ýylyň başynda BMG-niň ykdysady we durmuş meseleleri boýunça departamentiniň agza ýurtlarda sanly ulgamlaryň durmuşy ornaşdyrylmagyny öwrenip geçiren barlygynda Türkmenistan 193 ýurduň arasynda izaky orunlarda 158-nji orunda ýerleşdirildi. Akbuğda etrafında 6 hektar meydany ekilen alma baglary 2 ýyl bäri suwsuzlukdan kösenýär. Türkmen hökümeti hususan soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri ýurduň oba hojulugyny reformalary durmuşa geçirýändigini, oba hojuluk pudogyny östürýändigini gaýtalaýan wagty kärenneçi daýhanlar dürli kösençlikleri şol sanly suw üçinçiligi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýärler. Ahly vilayatynyň Akbuğda etrafynyň ýaşaýjysy howpsuzluk ýagdaýlary sebäpli efirde ady ýetgediren batyrym şeýle kynçylyklary başdan geçirýän ekrançylaryň biri. Ol suw üçinçiligi bilen bagly ýüzbe-ýüz bolýan problemalaryny Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Batyr 2018-nji ýylda Akbuğda etraf häkimligi bilen şertnama baglaşyp alma baglaryny östürip ýetişdirmek üçin 6 hektar kärennesine yer alýar. Soňra Türkiýeden ýörüýti alman ahallaryny getirip alma baglaryny östürip ýetişdirmek üçin işe girişýär. Ýöne batyryň ýagşy niýeti dolu başa barmaýar. Häkimlik kärenneçi bilen baglaşylan şertnama esasyny ekiniň suw üçinçiligini öz üstüne alsa-da, soňu bilen şertnamanyň bu talabyny berja etmeýär. Alma baglarynyň suwuny kesýär. Häkimlik Tomsun suw günlerini öz şertini bozup gowuçy meýdanlaryna suw ýetmeçiligi sebäpli alma baglarynyň suwuny kesdi we şol suwu gowuçy meýdanlaryna berdi diýip Batyr geçen Tomusda başdan geçiren suw problemalaryny Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi.
Habarçy 1 kilogram pawtanyň döwlet satyn alyş narhynyň 1 manat 50 teňe barabardygyny, 1 kilogram almanyň 12-20 manat aralygyna bahalanýandygyny aýtdy. Alma ösdürip ýetişdirmek döwlet tabşyrygyna girmeýär. Ýöne 2018-nji ýylyň sentýabryna girdilen täze oba hojaluk reformalaryna laýyklykda ýurtda oba hojaluk maksatly döredilen yer gaznasyndan Türkmenistanyň paýdarly jemgyýetlerine, daýhan hojalyklaryna, beýleki ýuridik şahslary we raýatlary yer böleklerini 99 ýyla çenli möhlet bilen peýdalanmaga bermek we yer bölekleriniň adyndan 70 götürümine şertnamalaryň esasy buğday, gowaça we döwlet tabşyrygyna girýän beýleki oba hojaluk ekinleriniň hasylyny, galan yer böleginde bolsa döwlet tabşyrygyna girmeýän ekinleriň hasylyny ýetişdirmek barada karar kabul edildi. 2018-nji ýylyň oktýabryna Türkmenistanyň 117.774 hektar töweregine oba hojaluk ähmiýetli ýörüýte yer gaznasy döredildi. Resmi metbuat soňky oba hojaluk reformalarynyň ýygyany ýurtda täze açylan daýhan hojaluklar, täze ýyladyşhanalary we döwlet tabşyrygyna girmeýän gök, bakça we miweli ekinleriň ösdürilip ýetişdirilmegi barada habarlaryny ýygjamlatdy. Resmi metbuat täze reformalar bilen ýurdun oba hojaluk budagyna täze ykdysady gatnaşyklaryň emele gelendigini aýdýar. Habarlardan ma'lum bolşuna görä ýurtda daýhan hojalyklaryň öndüren ölümlerini şertname esasyna lomoy satyn alýan, soňra şol önümleri ýurdun içerki bazarlaryna ýerleýän täze hususy önümçilik birleşikleri döredilipdir. Akbuğday etrabynyň ýaşaýjysy Batyr susuzluk zerarly tomusy alma baglarynyň ýapraklarynyň saralyp solanmagyny gurrun berdi. Onuň suw ýetmezçiligi barada etrap häkimligine eden şikaýaty netije bermedi. Biz Akbuğday etrabynyň häkimine öz arzymyzy aýtdyk, ýöne onuň beren jogaby biziň lapymyzy keç etdi diýip Batyr gurrun berdi. Häkim bökdönşi suw üçin guýy gazdyrmagy maslahat berdi diýip ol sözüne goşdy we munyň epetli çykdyjy talap edýändigini aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä 6 hektarlyk alma baglary damjalaýyş usuly bilen suwurulýar. Biz şu ýyl suw üçinçiligi gowy bolar diýip umyt etdik. Ýöne şu ýylan biziň maşgalamyzyň umydy puja çykdy diýip Kärinne aýtdy. Azatlyk radiosy bu aýdylanlar boýunça Akbuğday etrabynyň häkimliginden goşmaça maglumat alyp bilmedi.